Bismillahirrahmanirrahim. Taryhyň aýlanyşyna görä, dünýäň ýüzünde aýlanýan taryhlar bir dört däne ýakasy belli meşhur taryhlardan adam gününi sanar ýaly, aýyny sanar ýaly, ýylyny sanar ýaly, umruň ötüp barşyny Defteriniň däni kagyzlary geçip barşyny hesaplar ýaly çilberkmi, şestberkmi, çetberkmi, ony Allah bilmeli, emma zol bergiler geçip barýar, aňyrda kagyz azalyp barýanlygyny biler ýaly Hudaý Taala Ýes'elûneke anil ehille kul hiýe mewâkîtu linnâs. Aýyň üsti bilen, günüň üsti bilen näni taryhlar goýupdyr. Äwwelki goýlan taryh taryhy hubuty ýagny haçandan bäri atamyz Hazreti Adam Safiýullah ala nebiýina we aleyhissalatu vesselam Gögden ýere inen wagty, dünýä inen wagtynda şondan bäri ulamalar bir taryhy gurupdyrlar, tä şu zamana çenli. Ki şoňa taryhy hubuty diýilýär. Elbetde ýöne çon beteri irki zaman bolansoň, çon bu taryhy soňra-soňra ulamalar goýansoň, Ýöne tahmino mezende gurmak bilen aýdylansoň, bu taryhy hubutyň yhtylafaty kärräk. Ki Hezreti Adam aleýhissalamdan tä şu zamana çenli näçe müň ýyl geçenliginiň üstünde 5000, 7000, emma şu 10 müňden aňryk geçirýän rowaýatlar ýok. Hezreti Adam aleýhissalamdan tä şu zamana çenli Taryhynyň üstünde ulamalar yhtylaflaşypdyrlar. Ikilenji taryh, taryhy milady. Ki deslaby Hazreti Ruhullah bolan, Kelimetullah bolan Hazreti İsa Mesih ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam şoň däni enesi Meryemden dünýä gelen güni. Milady, dünýä gelen güni. Şondan bir taryh gaýdýar, tä şu zamana çenli, ke 2017-lenji ýyl, şu mahal oturan günümiz, 2017-lenji ýylyň mars borjunyň 15-lenji gününde, şu mahal oturan günümiz, dagygan, milady ýyldan. Emma olam Mesihde Mesihiýetde gelen bir taryh ki häzir güne çenli işlenilýär. Emma ikilenji yslamyň özünde goýulan taryh ki ony goýan Emirül Mu'minin bolan Hazreti Ömer Faruk razyýallahu an öz emir wagtynda, hilafet wagtynda bir yslamyň da bir öz başyna bir giden taryhy bolsun, bir soňra däni Mezenliräk haçan geçenligini biljek bolsaň geçen adamlaň bir taryh aýdylsyn diýipdäni yslamyň ýörütilik taryhy diýipdäni aý bilen gün bilen hesap edilýän şemsi we kamary taryhy ki deslaby Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mekgeden Medinäge hijret eden gününden Medinäge ýeten gününden taryhy bismillah edip başlanypdyr. Ke iki taryh goýupdyr. Biri günüň däni ýeriň daşyndan aýlanyşy bilen we biri-de aýyň aýlanyşy bilen. Günüň aýlanyşy şemsi, aýyň aýlanyşy kamary. Şu mahal kamary ýyldan ki türkmeniň Köplenç işleýän taryhyşy 1400 438-nji ýylynyň Jamadyüs-Sani aýynyň on altylanjy gününde otyr. Çaharşenbe güni. Emma şemsi günüň aýlanyşy bilen 1395-lenji ýylyň ahyrky Isfend burjunyň däni 25-lenji gününde otyr. Ke, inşallah saglyk bolsa, ýene bir bäş günden 96 altylanjy ýyla garşyn geçmeli. Bir kim Hudaý Teala aýlar we günler, ýyllar üstümizden aýlap goýupdyr. Bulardan ders almak Hudaý Teala hemmämize nesip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر. Be kanal یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.